Hemmäňize salam dostlar. Siz bilen Türkmen Trader. Bugünkü sowdamyz Gatriskowny sowdalaryň biri bolar. Şonu da eksperiment hökmünde kabul etdim we şu eksperimenti barlap görmekçi. Men özmelki strategiýa düzjek. Strategiýa şu görnüşde bolsun. Jemi 300 ýylka bolsun, gerjeki ýylkalarymyň sany. Ýylka $20 başlasyn. Her gerjeki ýylkamyň berjek prosendi minimum 70 bolsun. Yani 70% bolsun. Sowdanyň gidiş prosesi şeýle bolar. Diýeli, birinji ýylka girdim $20 bilen. We 70% girdi jalsam $14 peýda bolýar. Şeýlelikde elimde $34 bolýar. Soň indiki ýylkada $34 hemmesi bilen sowda girjek. Ondan 70% girdi jalsam teýekde bolanda $24 peýda bolýar. Şeýlelikde elimde $58 bolýar. Bu ýagny minimum girdi olanda şeýle bolýar. Biz 70%-den uly prosentli sowdalar hem bulup biler. Meselem 80-85 ýa-da başga da her türlü 78, 79, 74, muman 70%-den ýokarda bolmaly minimum. Maksimum 91% biziň gerpiljek ýylkamyň prosendi. Indi hipotetiski biziň elimizde $58 bar. Inni 3-nji ýylkada da $58 hemmesi bilen sowda girýän. Munda da 70% girdi jalsam $40 peýda bolýar. Şeýlelikde elimde $98 bolýar. Şonlukda eksperiment şeýle oturdy bolýar, ýagny $20 kömegi bilen $98 gazanýar. Eksperimentin düzümi şundan ibaret. Ekranyň sağ tarapyna demo diýip duran razdyala basýaňyz, soňra şu ýerden poполнить şoňa basýaňyz. Şu görnüşde penjere açylar. Bu ýerde real hasapda sowda etmeni taýin edip sorýar. Eger real hasapda sowda etjek bolsaňyz, depozitini doldurmaly. Poполнить seçäde basýas. Bu ýerde nämeden hasapyny doldurjakdygyny görkezýäs. Elektron koşuloklaryň kömegi bilen hem de kriptovalutalyň kömegi bilen doldurup bolýar. Men advokat koşuloklarını doldurmakçı. İsmini basýas. Summa diýen ýere näçe saljagyny görkezýäs. Komisiýa ýok. Men $100 salmakçı. Görüşmek ýaly. Koşulokda $100 bar. Hasaba adından $5 salyp bolýar. Aýtmandyr ýa. Soň продолжить düýmesine basýas. Bu ýerde advokatça haýsy elektron poçtany birikdiren bolsaňyz, şonu ýazýaňyz, aşagyna da parol ýazýaňyz we öz şahsy kabinetiňize girýäňiz. Soňra продолжить düýmesine basýaňyz bilen şeýle açykka, ýagny hakykatdanam şu datlary siziň idealňyzy tasdiklemek üçin elektron poçtaňyza hat öwredýärler. Bu siziň gowrularyňyzy saklamak üçin edilýär. Elektron poçtamyza hat gelipdir. Tasdikleýäs. Inni ýygyňda duranýas. Подтвердить düýmesine basýas. Bu ýerden продолжить düýmesine basýas. Şeýlelikde hasabymyza pul geçipdir. Inni eksperimentimizde başlasak hem bolýar. Valyutny paralara geçýäs. Görüşmek ýaly bu ýerde $100 däl, $116 bar. Eksperimentden olar birazjyk sowda edip depozitimi galdyrdym. Birinji ýylka geçelim onu. Bu ýerde trend frentonça hereket edýär. Olar göründe trend 3 switchden açyk galypdyr. 2 minutlyk time frame'de seretip görelim. Olar model poglaşenýa bar. Bu ýerde 4 minutda keterlik bolar. Ýylkany açanymda bir wada $20 bilen aşakdan bölekle başak risk modellary ýaly. Inni moment araşýas. Birinji ýylkany açdym. Inni ikinji ýylkamy o moment araşýan. Ýani birinji ýylkamyň ikinji bölegini. Ýani onu açan ýerdinde bordamy risk modellary ýaly. Araşýas.
Yankı goýan 4 myndymyň 1 myndy geçip gelýär. Şonuň üçin indiki zyalkamda 3 myndy almakçy. Eger şular ýaly ýerde pozisiýadan ýiten bolsa, zyalka gerek gelmez. Gelmäňiz ogy. Garaşalyň. 3 mynd gelýän. Bu ýerde zyalka biraz giç açyldy, odalkydan biraz aşakda. Indi netije garaşýar. 10 sekunddan zyalkam yapylýar. Eksperimentin birinji tapyry şol tamamlandy. Ýa-ni $116 bady, inni $137 boldy. Şeýlelikde teýekde alsak $15 goýy elimizde peýdamyz boldy. Ikinji tapyra geçelim. Bu gedekde $34 gyza kaçar. Grafikde trend liniya поддержкада şuat. 2 mynd alsak yeterlik bolar. Güzel kaçalyň. Näçe bu ýerde $34 ýerdim. Eksperimentin şartyna laýyklykda. Ýani birinji zyalkada $20 goýdum. 70% körkezýärdi. Peýdasy teýrekde adamda $15 bolar. Goý şol $14 bolsun. Demek $20 sana $14 goşsak $34. Bu edekde de $34 kembesinden bir wada goýduk. Bölek dap goýmadym. Geçenki zyalkada kaly. Embesini goýdum. Görüşüňiz ýaly impuls aldy. Indi netije garaşalyň. Eksperimentin ikinji tapyry hem şol tamamlandy. Bu ýerde teýrekde barsak $24 peýdamyz boldy. Ýani 70% gideji boldy. Soňky tapyr galdy. Sowdadaky birinji we ikinji tapyrdan soň $20 başlan hatamyz $58 boldy. Üçüncü tapyrdaky gelecek pulumy $60 teýrekleýek. Indi grafika seredelim. Grafikde näme görýär? Odal korwende model paglaşany bar. Ikisi wäçeden açyk galypdyr odal korwendin. Bu ýerde 4 mynd alsak yeterlik bolar. Bu ýerde hem birinji zyalkadaky ýaly böleklep gelmekçi. Ýani $20dan 3 euro berjek. Howlugam dog. Bu moment garaşýar. Girdim. Yeni bir yerine girdim. Zyalka gutorup gelýärkä, video zapsymda käwrni asaslary boldy we netijeni alyp bilmedim. Ýöne zyalkalaryň storylary bar. Görüşüňiz ýaly soňky zyalkanyň netijesi 3 euro berip geçirdim $20dan. 3 pilot ýapyldy, muny görüşüňiz ýaly. Birinji bölek, ikinji bölek, üçüncü bölek. Onun öňkü zyalkanyň hem historiýasy bar. Onun öňkü. Bu da iň birinji böleklep gerimiz. Şeýlelikde 3 zyalkada pilot ýapyldy. Hemde soňky zyalkada zyalkanyň wagty 1 mynd açyldy. Wagty seretmendirin. Aslında 4 mynd taýinlap goýdum. Страница обновления oranda быстрая торговля, цифровая торговля öwrülýär. Şeýlelikde wagt ýetýär. Şonuň üçin zyalka girjek wagtyňyz intervalna wagty hemişe seredin. Eger 4 mynd gelen bolsa da zyalka pilot ýapylýardy. Grafika seretseňiz görersiňiz. Şonlukda eksperimenti tamamlaýas. Eksperiment şol geçdi. Eger sizde tejribe ýok bolsa, humar ýagdaýyny gerýän bolsaňyz, beýle sowda etmek asla maslahat berilmeýär. Diňe bir tejribeli sowdagarlardan umuman asla maslahat berilmeýär. Bu meniň hususy eksperimentim. Beýle sowda etmekde risk 100% köpelýär. Eksperimentim da sarhym sowda edip $245 getirdim. Onuň hem arasy gideçini häzir wywet etmekçi. Ýani $145. Odal nämeden hasabyny dolduran bolsaňyz, şoňa da hem gyzyny puluňy çykaryp bilýäňiz. $145 ýazdım.
elektrony poçtaňyza kod gelýär. Şol kodu alyp, Pocket Option'a ýa kere ýazýaňyz. Ýazýas şöyle. Ýa-da kopirovать wставить ýasaňyz. Продолжить tügmesini basyaz. Bizning zaprosymyz oradaly. Indi garaşaýmak galy. Eger hasaňyzdan pul çykarjak bolsaňyz, hukman ýa-da verifikasyany geçiň. Bu da elektronny kaşlyogum. Görşüňizden tek pul geçmendir. Garaşalyň. Belli bir wagtdan soň hasaňyma pul geçdi. Häzir istoriýany görkezmekçi. Wywod sredstva basyaz. Bu ýerden soň bu ýerde istoriýa berýäs. İlki пополнение görkezýär. Пополнение ýani başda $100 salamyz. Üstünlikli geçenen görkezýär, ýani status завершен. Ýaşyly görüp durýar ýani. Soň wywod geçelim. İlki $119 çykarjak boldum. Ýygyň aýtardy verifikasiýa dogry geçemeligi sebäpli. Soň Saudiýa edip $145 ýitiripdim. İkinji gezekde verifikasiýany dogry geçenden soň problemasy çykaryp berdi. Görşüňiz ýani elektron kaşlyogumda $145 bar. Bu ýerde da transaksiýa ýerden gelenini görüp bolýar. Görşüňiz ýani Pocket Option'dan gelipdir. Verifikasiýany hukman ýa-da geçiň, soň mesele ýüze çykmaz ýani. Şunu bilen videoni tamamlaýas. Video görüňize ýaramasa like basyň, kommentariýlarda öz tesirlerini belläp geçin. Hemmäňize sag bolun dostlar.